Pagta terip geldik, indi obed boldy, obed dep çakyrdylar. Kany suw tapsaň, ýapny suwundan içesen. Al agzlarymyza ýara çykyp gitdi. Olsun bir diýarym dini termiz alyp barady. Ata-eneler termizini syndyrasan dep bäri bermedi köpsini keni. Şunda etdirip bir termiz çaý bilen emellek gaýtar edik. Olsun bir günüsi şu ýaňky derekni teýinde goýup gitdik zatlarymyzy gelsek kuýaş bolup gitipdi. Kuýaş düşüp, güneş bolup zatlarymyz ajyp başlapdy. Olsun şuny ýep tas ölwedim. Zordan geldim öýe, zordan geldim. Şundadam erteňisi pagtaga gel erteňisi dep nätip ýardylar. Mugallymlarymyz, Ýagşy-da erteňisi zordan pagtaga geldim ýene-dan. Al olsun aş.